Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Men Cuma Safar Türkmen, Cuma Safar Seyit. Sarayköldenim. Gurbanguly ýaşuly. Hazır Türkmen halky sana doğulan günüňe ýalmasa ak goýun toýuňa soňa taýýarlap ýaty herkes elinden geldigini. Men hem bir zatla taýýarlaýyn diýdim. Sana pul bereýin diýsem, özüm garyp oglan pul ýok. Sana at bereýin diýsem, atymam ýok, eşegimem ýok. Sana bir köpek alabaý bereýin diýsem, seniň iki aýakly alabaýyňam köp, dört aýakly alabaýyňam köp. Sana iň gowuz men bir maslahat bereýin diýdim, maslahat. Çünkü maslahat bu iň gymmat zatdyr inşallah. Çünkü senin hemme zadyň bar, diňe sana bir maslahat berýän, sana akyl berýän adamlar ýok da ýanyňda. İnşallah eşit peýdalanarsyň nesip etse. Eger halk aýaklanyp seni öldürip goýbermese elbetde. Gurbanguly Berdimuhamedov. Bilen Türkmenistanda hazır juda kyn. Sana inşallah ýet sana maslahat berjek. Şulary etseň ölümüň ahyryna çelli tahtda kalmak imkaniýetiň bar. Nesip etse. Gurbanguly Berdimuhamedov birincisi bu açlyk problemini çözmekdi. Sen emme işi goýup açlyk problemini çözmesen halkyň. Halk aç bolsa gerek bolsa sen özüňi ýe. Türkmenistanda hazır un ýok, ýağ ýok, et ýok. Hemmeler nöbetde gije gündüz bir çörek aljak bolup görüyorsun adamlar hem akıllı da sabırlı da Türkmen halkı. Aýtmaýar ki, hani bizim baylygymyz, hani bizim unumuz, ýağımız, nerede bizim prezidentimiz? Prezidentimiz at menip o ýandan bir ýana çapýar, biz bu ýerde aç dip hiç gaýsy aýtmaýar. Hudaýa şükür diye nesip bolsa prezidentimizi ömrü uzun bolsun. Bize bir çörekden iki çörek berse dim gowy bolar diye da. Ana görüyorum ana. Türkmen halkynyň gelip kalan ýagdaýy. Ýöne alhamdulillah oýanyp barýar gününden nesip etse ýakyny sorar senden jogabyny. Bilen hazır açlyk başlady. Bu SSR 1932-33 ýyllarda bu kommunist haýwan şimpanzeler, darwinistler näme? Goladomor edip adamları öldürüp goýberdi, 40 goýberdi, iskustywyny açlyk getirip. Buna Kazakstanda, Ukrainada, Nemeşgorda belki Özbekistanda bizde de öldü. Ýöne şu köp 3-4 milyon Kazak dogalarymyzy öldürüp goýberdi. Ana şu SSR diýeni. Çünkü adamzat iýmese ýaşa bilmeýär da. Adamzat şeýle, iýmese içmese bolanap. Allah korusun. Şonda açlykda adamlar açlygyndan hatda ölen adamlaryny mazardan gazyp ýediler etini. Allah saklasın. Şoň üçin Türkmen halkynyň şol ýaly 40 goýberjek bolup duran bolma sen ýene. Meni taryhda galaýyn diýip, na? Taryhda da başy galmaý ýollary köp. Allah azza we jelle Kur'an-ı Kerim'de aýdýar ki insanlara iki sany şu bagyt bar. Iň golahan bagtlardan biri garyn dok bolmak, adam dok bolmagy hem de hawfdan emin bolmasy. Kur'an aýdýar Kur'an suresinde "Ellezî at'amahum min ju'in ve âmenahum min khawf" diýär Allah. Ol Allah diýär. Olar açlykdan doýurandyr diýär. We korkudan, hawfdan emin edendir diýär. Şu iki sany zat bolmasa insanyň bagty bolmaýar. İki sany zat adamy bagtly diýär. Garyn dok bolmasy hem de emin bolmasy. Gurbanguly bilen ana adamlar hereket etdi, miting etdi. Ýakynda Türkmenistanyň koronavirus gutarandan soňra nesip etse işten hem habaryny alarsyň nesip etse. Görersiň adamlar nätip köçe çykýan eken aç kalan mahalynda. Indi adamlaryň düşünse bolýar da Gurbanguly. Mesela sen çağın aç kalsa, kesel bolsa sen geceden uhlaman çykýan ha. Şoňa bularym çağalsy da. Aýtdy biz aç bolsa hiç diýdi. Ýöne diýip çağalarymyzyň açlygyny çydap bilemizak diýdi. Çağalarymyzy görüp bilemizak diýdi. İkincisi emniyet meselesidir. Türkmenistanda emniyet hazır problem oldu. Yalan gap Asuda, Türkmenistan Asuda döwlet yalan any görtürse. Bir taraftan Afganistan tarapdan ÇVK'nın Wagner'in itleri gelip Türkmen eskerlerini, soldatlaryny soýup kütüp duran bolsa, bu teröristler, ikinci tarafta senin teröristlerin gelip adamların öýüne kapysyny difik girip, ruhsatsız hemmelerine azar verip elinden geldik yamanlygy edipdi. Nesip etse bu o Wagner, Wang itlerine de jogabyny berers nesip etse, bu senin hem teröristlerin nesip etse hiç gaýgatmasyn. Gitjek ýeri bolmaz inşallah. Bilen ana görtüňa eskerler nätip ölüpdi hem türmede de köp adamlar büyüğüne öldürtdi ona senin gullaryň. Hem armiýa çağırıp şo ýerde urup öldürüp goýberdi. Hani nerede emniyet ki? Arkadan bir adam gece çıkıp ýörek gezip bilmese, arkadan bir adam kapysyny kuplaman gidip bilmese, açlyk, ogurluk, maraldyrsy we güçlenip dur gününden. Şoň üçin
Şoň üçin bizim özümizin milli eskerlerimiz bolmasy gerek, özümizin milli goragçylarymız bolmasy gerek. Ana gördiň şu Türkmenistanyň yaragly güýçleriniň serkerdesiniň ulakhan generallary sen iziňde top alyp aerobik zalyň içinden ýügürüp ýör. Bu näme diýen gep ki? Adaşlardan görenler aýdy ki, munyň başlygy şoňa menleş bir çuma gorkak bolsa, munyň eskerler nähili bolýar. Şoň üçin aýt gurban oly. Beýtip eňilmäňni, beýtip men eleme oşamaňny. Men diýrikämni eňilmäň hiç kimedi. Bugün senin ýanyňda saňa bir eňilip salam berip durarlar. Allah görkezmesin, erti düşman gelse eňilip näme bermeýe bular. Şo diýen. Hem maskara etme biziň eskerleri, bu generallary düşmanlara gülkü olduk. Şoň üçin nesip emniyet meselesini gowatyp çöz nesip etse. Hemen senin bu bandit teröristlerin gelip ana oğurlak gitdi. İstanbul'dan başka yerden öldürüp yoğatıp gitdiler. Terörist ana ömrü zok diýen dostumuzy Türkmenistanyň gelecek prezidentini kahramanyny Türkmenistanyň prezidenti sen çağırtdy dep sen agzyňdan gepler söz berip alyp gitip al belli däl. Goýber tiz goýber çykaryp goýar. Onu alyp giden itlerim baskı var jana jogapgarlyga. Bar bilen basypdyň aýtagam. Olaram baskı var ki halk diýsin ki Gurbaňyl korkmaýyn eken hiç kimden. Gurbaňylyň habary ýok eken, guwada men eken dip ynansylar saňa. Sen eliň ýok bolsa elbetde. Öňe eliň bolsa ýöne kysyp ýöreberäňini diliňi açýany biçare. Sen hem düşünse bolýar. İkinci şu de. Üçüncüsü işsizlik. Türkmenistan'da işsizlik gününden götürülüp barýar. Türkmenistan'da iqtisadi erkinlik yok. Siyasi erkinlik hem yok, iqtisadi erkinlik hem yok da. Gurban ol ýaşuly. Ölüň çaň şu taqtda oturjak bolsaň, siyasi erkinlik bermeseň, iqtisadi erkinlik bere gamal da sen. Türkmenistan bir bay döwlet. Nefti gazyn aýtmasa da o kaspydan bag tutup satsa da adamlar gününü görýär. Şunu oňa bilen aga ýaşuly. Näme saňa garşy çykmasyn ki adamlar hem düşünse bolýar da. Dünyanın merkezinde yerleşen Türkmenistan bu yerde. Bular iş tap verilmeýän bolsa, migrantlar açmaly ýol, açmaly gidip işlesin, gelsinler, arkan gidip gelsinler. Sağaman gidip işlep gelsinler adamlar. Ana görtüňe Aşgabatyň aeroportunda bir bilet 10 adama satyp imkan kadar şu azar berip Türkmeniň halkyna azar berip lezzet alýan maniaklar köpelip gitdiler. Aýt şu itleriňe de akylly bolsun halka azar bermesin diýip. Yolu açık koy, gidip çıkısı öz rayonundan, öz vilayetinden sağman çıkısı nämesin Aşgabatda da gelip görmek. Şoň migrasiýa ýolunu ýola goýsaň, hiç bir problem ýok. Nesip etse senden soňra Gurban ol, gelecek prezident bu işler edýär. Ýöne men saňa aýtyp berdim ki saňa şu ölüň çaň taqtda oturjak bolan şu zatlar etmeli sen. Tiz. Şoň adamlar göterilmäke akylly bol, sen özüňe de peýdasy bolýar ki. Dördüncüsü korrupsiya meselesidir. Türkmenistan'ın şu etmeli işlerinden korrupsiyadır. Dördüncüsü. Niyazın zamanına da bu korrupsiya bağdı. O yani tilki şeytan bildirmeni ediydi. Hani senin zamanında korrupsiya sistemi bulup kaldı. Sisteme korrupsiya aylanıp kaldı da. Okuğa girecek olsan pul, işe girecek olsan pul, spravka alacak olsan pul. Doğulan pul, doğulsa pul, ölse pul, şoya pul bulup kaldı. Sen ana Akkoyun toyun bir Fatih Peygamber yaşa girdim deyip de Muhammed Aleyhisselam aydı ki menen gyzym Fatime'de oğurluk etse diye men cezasyny berýän diýär. Ana saňa korrupsiýanyň başyny nähili bolmaly, nätip ýogatmaly. Sen aýtyp görýär Allah'ın şeýle dip agaýlaryna. Subhanallah. Beşincisi adalatsızlyk. Türkmenistan'da hazır adalatsızlyk çereçür güýçlenip barýar gün-günden. Şonu ýola goýmak gerek. Adalatdan gepleýän adamlaryň öz adalatyň näme diýen a harfyny bilmeýän adamlar. Günahsız adamlar türmäge basyp durup, günahsız adamlary işten çykaryp, bir igna alan adamy maskarada telewiziorda çykartdyňyz milyardlap dollar oğurlarla bula kahraman bolup geçip bu näme diýen gepki? Gurban olay. Şoň üçin hazırny Türkmenistanda pulun bolsa, agzyk işik bolsa da baýyň ogly geplesin diýen zaman bolup kaldy. Türkmen halkyna zada sabır edýär. Näçe ýyllap şu SSR'ň aşagyna sabır etip geldiler insanlar. Ýöne adalatsızlyga sabır etip bolmaýar. Gurban ol şoň üçin adalatly bolmak gerek. Hemmede eger sen musulman bolmasaň adalatly bol diýip Allah azza we jelle Kur'anyň aýdy. Mesela sen musulman bolsaň Nahl diýen suraň 90-njy aýatynda aýdy ki: "Estaizu billah. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha 'anil fahşai vel munkari vel baghi. Ya'izukum la'allakum tezekkerun." Allah aýdy ki, Allah emredi adalatly bolmaga we ýagşylyga etme ve qarındaşlara kömek vermäge emrediýär Allah. Sen eger Türkmen bolsa Türkmen halkyna kömek et. Ve qadagan edýär, zapretşa edýär. Ve qadagan edýär behayalygy ve erbet işleri ve azgınçylygy qadagan edýär Allah azza we jelle. Eger sen musulman bolsaň sorak gör. Maňa anylmasaň mollalaryndan. Ve pent nesihat edýär ki,
eğer alıp öğüt alsanızlar, nesihat alsanızlar dip Allah sizlere ne nesihat ediyor. Hemen başka da ayette ayet koyulamın dine cümleken dipne. Kur'an'da Allah azze ve celle i'dilu diyor, adaletli olun diyor. Huve akrabu littaqva. Ana şu diyor, ana şu diyor. Ol diyor takva en yakındır diyor şu. Vettakullah diyor. Allah'tan korkun diyor. Kurban olayım. Rusya'dan korkma, Amerika'dan korkma, Kitay'dan korkma diyor. Allah'tan kork diyor. Gördük ana. Amerika'da bir negri öldürüp koydular. Negri bıraktılar köçeye çıkıp ne etti? Yakı gördü Amerikan. Trump terörist bunkerine tıkılıp gitti. Himne tıkılıp gitti. Ana Rusya'da. Oruslar Putin'i ayıracak olup hareket etip atıyor. Putin vodkasını içip kaçıp ne edeceğini bilmiyor azim. İnna Allaha habirun bima ta'malun. Elbette Allah edin işlerinizden haberdardır diye Allah azze ve celle. Şöyle. Altıncısı demografiya problemi oldu bazı. Demografiya. Türkmenistan'da hazır adam azalıp barıyor. Türkmenler azalıp barıyor dünyada. 91. yılda 5 milyon adam olsa hazır 4 milyon. Dünyada emekçi ösüyor. Önüne bizim Türkmenler ösenak. Türkmen halkına ne yaz neyli düşmançılık adam olsa, yok adam olsa, sene bir yaxşılık ettiren Türkmenlere. Hazır günde Allah saklasın, gün görüp bilmeyeni adamlar çörek tafilmeni öylenen köpsü. Köpsü maşgalası bozulup gitip var ya Allah saklasın. Köpsü bala çağımız bakı bilmez deyip şu göğrüsüne çağını ayırıp koydu Allah saklasın. Auzubillah. Köp adamlar öyleni bilmez deyip zina edip çağasını abort edip Musulozdan kititu kanalizasyon kititular Allah saklasın. Şunun için açık ki Müslümanlar, Türkmenler aşıktan korkup, beladan korkup çağalarını öldürmek bulmuyor. Allah saklasın. Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'in ayeti ki imamlarından sorak var. Bunu var mı yok mu deyip ne? İsra diyen surede ayeti ki Estaizu billah ve la taqtulu evladakum haşyete imlaq nahnu narzuquhum ve iyyakum İnne qatlahum kana khit'an kabira. Kur'an'ı eşit hem Türkmen halkı eşitsin. Müslümanlar gariplikten, açlıktan korkusu bilen çağlarınızı öldürmeyin ne? Onlara da size de ırskalı bizi veriyor diye Allah azze ve celle. Sen diye ben diyenimi et. Hareketin et. Ben diyen zatı menden kork. Boldu ben özüm rızkı vereyim ya Allah azze ve celle. Elbette onları öldürmek öğren ulu günahdır diye. Allah saklasın. Şimdi şunun için köp adamlar nadelini bakı bilemizak deyip öldürüp koytu çağalarını köpüsü zina edip kesip Allah saklasın. Ay nadelini deyip. Öyleyse ne için $1000 pul gerek deyip. Kardeşlerim bu zina etmek de olakon günah. İzine kayatta diyor ki وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Allah diyor ki zina kolaylaşman ey Müslümanlar çünkü ol ağır başı insan kur bir hayalıktır diye de. Bozukluktur, öğren yaman yoldur diye da. Şunun için halal nikah durduğuha haram iş etmeliler ne be? Hemmeden kalan Allah saklasın zina etip yiyorlar. Kesel bolan, kutulanmalan adamın öz bir nam olmalı da pakize zatlar imanı pakize öz ayalın vaka, ayarın vaka başka var ölüm var mı diyen ne? Kurban oluşan aytmayayım mı halka? Öğleningler özün kömeğe edin deyip. Ama onların çıkıp aytsındım olmasa. Öldürmeyin çağlarınızı abort etmeyin be. Türkmen kuturup böyle kırılıp var ya deyip. Öldürmeyin deyip aytmayayım mı onların? İzinde ayette daydı 30. ayetindeydi ki وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Nahak yere diye Allah'ın diye haram ettiği, kadağın ettik canlarını öldürmeyin diye. Adam öldürmeyin diye. Ona göre mi? Aşağı sen Mollalar bunu biliyor bu ayeti. Adam öldürmek olmuyor, günah etmek olmuyor, canını almak olmuyor, diktatöre karşı, arkadaşımıza karşı çıkmak olmuyor. Bunlar terörist diye. Doğru adam öldürmek olmuyor. Yani diyor ki izne diyor. İlla bil hak. Hak bilen olsa oluyor diyor. Elbette adam öldürmek olakon günah. Yani üstüne basıp gelse, ataneni öldürse, bala çağını öldürse cevap vermeli de anne. Hayır boluyor. Adam öldürme, sen öldürmesen seni öldürüyor da uruş. Devletimizde çözdü Allah korkusuz. Türkmenistan'a çözdü. Kitay ya Amerika'ya, İran ya Rusya'ya çözsa. Yatıvermiyor mu? Vatanı korumalı, namusu korumalı, milleti korumak gerek. Şunun için kurban olu diyirken inşallah şu zatları öğretip halkımıza kömek ettik. Aydıp şu an ben şeyle deyip. Diyirken bir gözüm görküsün sizlere deyip. Özüm şu komşu devletler bilen Özbekistan bilen, Qaraqalpaqistan bilen, Qazaqistan, Qırğızistan bilen, Türkiye, Azerbaycan bilen Türk birliğine, Turan'a qoşulup gitsen diyirken. Şuna gir. Özbekler bize doğan, Qaraqalpaqlar, Qazaqlar bizim doğanlarımız. Bize bunlardan hiç ziyan gelmiyor. Bunlar bizim doğanlarımız emmesi.
Türkiýanyň paşty özümiziň bir doganymız, çünki olan hemmesi oguz. Şoň üçin inşallah Turan birligine de girip git. Sen ölküden soňra Gurban Guly, senden soň gelen prezident mejbur giriyor. Öne sen girip git, sen adyň bir gowzat bilen ýatlamaga bir zat kalsyn da Gurban Guly. Hem iň soň gaýtjak bolan zadym dine garşylyk etme Gurban Guly. Dine garşylyk etme. Allah'a düşman bolma. İnsan gaýtjak zadym sana inşallah. Gördük ana, näçe ýyl SSR düşman bolup, näme boldy? İnsana bir-birini göşüni ýedi. Ýanaýewiň mafiýasy bilen Ýeltsiniň mafiýalary atışda gördük ana. İkisiň bir Darwinizm, biz maymun, biz doganız, hemmemiz hayvanız diýerler bir-birini atışdylar gördük ana. Adamlar bar bilen ynançdan gaýtary bilmeýän Gurban Guly. Sana